Düş. Çemedan al. Eyvah, maşin yapmayan yerde yaşap bolmy. Yetem bakmayın tut. Jätägil yetkäsdiýdimi? Bu goja zat kim ay? Tağın tırtırın gıydı enacanın kurtası ova gelmeni elptira. Şehrizade yürüň de taýýarladym. Barýan. Meni yama gıydardım o. Umidim et oturma. Şäherde onun söýgüsi bar eken Nerden bilýän? Suratyny gördüm o. Kimdigimizi çykarýar o. Nädip? Kaço o, kaço.